Salam hormatly ýyňdaşlar. Gözlegler we artışlar adly gepleşimize hoş geldiniz. Bugün bizim studiyamızda bilişiňiz ýaly Batyr var. Batyr, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün de biz ýyldaşlarymyzdan gelýän bir näçe soralar barada bilelikde jogap bermeyi isleýäs. Bugünkü soralar ynhaşlardan ibaret. Käbir adamlar könäkdäki we täzäkdäki Hudaý şol bir Hudaýmy ýa-da olaryň tapawdy barmy? Çünki könäkdäki Hudaýda bir hili gaharly, güne ceza berýän we täzäkdäki Hudaý gaty söýgü Hudaý diýip düşünýärler. Çünki könäkde köp tire taýpalary bütünlei ýok eden şol bir Hudaý täzäkde bolsa goňşyňy özüň ýaly söý diýip tapşyryk berýär. Şu Hudaý könäkdäki we täzäkdäki Hudaýyň arasynda näme tapawdy bar diýen gaty gyzykly sora beripdir. Bugün siz bu soraga näme jogap berip bilersiňiz? Ya aslında hakykatdan hem bu sora gaty gyzykly we adamlar düşünmek isleýändirler. Böyle soralar mende de yüze çıkıpdy. Könäkde okan wagtynda Hudaýyň bir hili gahar gazaply her bir ýöneki günäler üçin-de ýa rehimsiz bir ceza beren ýaly, şeýle bir hiç bir rehim söýgü ýok ýaly görünýär. Ilki okan wagtynda ol köp aýdyşyň ýaly köp tire taýpalary düýbünden ýok edýär. Köp wakalar bar. Tek olaryň her biri barada ijikläp birazcık öwreneriz bugünkü gepleşigimizde. Emma täzäkde geçen wagtynda Hudaý köp merhemetli, köp rehimli ýaly bolup görünýär. Emma aslında bu beýle däl. Eger biz dolulygyny mukaddes kitaby okan wagtymyzda Hudaýyň hiç haçan üýtkemeýändigini, Hudaýyň şol günä üçin nähili gaharlanýan bolsa, günäni ýigrenýändigini, günä üçin ceza berýändigini könäkde ve täzäkde şonuň ýaly görüp bilýäs. Doğru. Mukaddes kitapda şeýle ayet var. Hudaý hiç haçan üýtkemeýär. Ýewreýlere ýazylan hatyň şu taýda gel häzir bilelikde okalyň. Ýewreýleriň ýazylan hatda 13-nji babyň 8-nji aýatynda şeýle ýazylypdyr. İsa Mesih dün hem, şu gün hem, ebedilik hem üýtgewsizdir. Bu diýdige Hudaý hiç haçan üýtkemeýär. Könäk döwründe de, täzäk döwründe de Hudaý hiç haçan üýtkemeýär. Çünkü ol Hudaý könäkdiň we täzäkdiň arasynda ikisi de şol bir Hudaý. Hudaý ol könäkdäki we täzäkdäki Hudaýyň arasynda tapawut ýok. Tapawut ýok. Ýöne şol tire taýpalara ceza berip öldüren ýok eden wagtynda elbetde Hudaý günäsi üçin ceza berendir. Günäsi sebäpli olary ýok edip gırandır. Doğru. Ýadyňa düşýän bolsa könäkde nähili ýagdaýlarda Hudaý ýanky İsrail'in daş döwründäki dürli hili halklaryň ýanky özge milletlerden bolan halklara söweşler netijesinde ýagny özü gönümel padşalara Saul, Daud padşaga daş döwründäki özge milletlere Hudaýa düşmançylyk eden milletlere ýok etmekde buyruk beren ýerleri bar. Emma aslında näme üçin Hudaý şeýle buyruk berendigi barada birazcık öwrenseň, onda Hudaýyň günäge garşy nähili gaharlanýandygyny görüp bilýän. Esasy bir sebäbi näme üçin Hudaý şeýle buyruk berdi we köp ýerlerde özü Hudaýyň özü ýok etdi belli bir halklary. Sebäbi ol halklar Hudaýyň saýlan halky bolan Israil halkynyň we onuň Hudaýyna garşy göreş alyp barýarlar. Ýadyňa düşýän bolsa dürli hili ýollar bilen olary butlara secde ettirmäge, ýagny hak Hudaýyň ibadatxanasyny yıkıp olan üstünden äskermezlik edip gelip olan Hudaýa hakyky Hudaýa bolan imanyndan azaşdyryp
Bütünle aydan vaktimizde hemişe izi giderle Hudaýyň halkyna garşy göreş alıp baranlygy üçin, Hudaý ýanky halkları öz günäsi üçin, olaryň eden günäleri üçin ceza berýär we olaryň köpsini gyryp ýok edýär. Men ýadyma Könäkden şeýle ayat ýadyma düşdi. Yeremiýada 31-nji babda şeýle ýazylan. Hudaý şeýle diýär: "Men seni ebedi söýgü bilen söýdüm." Täze ähde bolsa şeýle diýär: "Diri Hudaýyň eline düşmek elhençdir." Doğru. Haçanda elhenç, haçanda günah etseň, oň eline düşseň gat elhençdir diýip pikir edýär. Seret, ýanky Yeremiýa peýgambere seni ebedilik söýgü bilen söýdüm diýär. Bu sözler, bu ayatlar, Hudaýyň aýdan sözleri aýdylan wagtda bu köne ähd döwründe. Diňe köne ähd döwründe diňe bir Hudaý gahar gazap bilen dolu bolan Hudaý diýip düşünseň, bu ýalňyş bolýar. Sebäbi köne ähd döwründe de Hudaý öz söýgüsine, öz merhametine, öz rehimine köp gezek, açaçan halk içinde, milletlerin içinde açık görkezýär. Şol bir hatarda täze ahda ýewreýlere ýazylan hatda diri Hudaýyň eline düşmek elhençdir diýip ýazylan. Hawa. Onda ýanky soraga jogap şutaýdan gelip çykýar. Täze ahda da Hudaý öz söýgüsini, öz merhametini köne ahda diýjegim. Hudaý öz söýgüsini, merhametini görkezdi. Diňe bir gahar gazabyny däl. Şeýle de täze ahd döwründe İsa Mesih arkaly ulu merhamet we söýgü bize näme etdi? Ayan oldu. Şol bir hatarda täze ahd döwründe de Hudaý günah üçin gaharlanýar. Hudaý günäni gowy görmeýär. Günäkary eger towy edýän günäkär bolsa, onu bagyşlaýar. Günäkary söýýär. Emma onuň edýän günälerini bolsa, Hudaý ýigrenýär. Şoň üçin täze ahda diri Hudaýyň eline düşmek elhençdir diýilip ýazylan. Bu diýdi Hudaý üýtkewsizdir. Eger köne ahd döwründe Hudaý günäler üçin ceza berýän bolsa, täze ahd döwründe de Hudaý günäler üçin ceza berýändir. Hawa. Çünki Hudaý üýtkewsiz. Ol hemişe Hudaý günäni hemişe hökm edýär. Ol şol bir Hudaýlygyna galýar. Mysal üçin Yakup'ta birinci babın 17. ayatında şeýle sözler var. Hazır men size okat berjek. Ähli oňat kämil sowgat ýokardan, nurlar atasından iňýändir. Onda ne üýtkeme, ne de çalşyk kölegesi vardır. Inha bu taýda ýene de bir gezek Hudaýyň üýtkewsizligi beýan edilýär. Doğru. Seret Enecan, gel ilki başta yine de has giňişleýin bu barda gurrun etmek üçin köne ähd döwründe Hudaýyň diňe bir daş döwrekdäki tire taýpalara, özge milletlerden bolan halklara ceza berişi däl de öz halkyna ceza berişi barada da birazcık gurrun edeli. Yadyňa düşýän olsa, köne ähd döwründe bunu başgaça biz ahir zaman diýip alýasda. Ýanky Nuh peýgamber döwründe ilkinji gezek Hudaý adamlary yaradanlygyna puşman eden yerini okaýas. Bulam gelip çıkış kitabında yazılan. Nuh peýgamber döwründe Hudaý ilkinji gezek özüniň gahar gazabyny, günah bolan gahar gazabyny şeýle açyk görkezdi. Ve bir näçe adamları su bilen, tupan turuzup, su bilen ýok etdi. Meni hayran kaldıryan bir zat var. Eger köne ähde biz Hudaýy diň gahar gazaply, rehimsiz bir Hudaý ýaly görýän bolsak, onda bu näme dogry? Näme üçin? Gel aydaly, gel ýanky Nuh peýgamberiň wakasyna, şonuň döwründe bolan waka giňeşleýin seredeli. Hudaý hakykatdanam gahar gazaplymy? Ya da Hudaý hemişe gahar bilen öz rehimini, merhametini de görkezýärmi? Yadyňa düşýän bolsa, Nuh peýgamber döwründe halk şeýle günah bilen zaýalanypdy.
Adamlar Hudaya boyun bolmayadılar. Yürekleri katıdı. Olar dul hatunları, ayallara hiç bir rehim görkezmeyerdiler. Yiyip içip, lezzet çekip, günah bilen bütünley yaşayış, adamlar günah bilen dolu olupdular. Şol vaktında Huday ilkinci gezek mukaddes kitapta adamzadı yaradanlığına pişman etti deyip yazılan. Şol halka ediyen günahsı için ceza verecektigini Nuh peygamber arkalı duyduruş veriyor. Huday hiç haçan bütün mukaddes kitaptan baştan sonuna çenini okan vaktimizde könek ve tezeh dövründe Huday duyduruş vermen ya da bir tova yolunu açman, bir çıkalga vermen hiç haçan duydansız günah ceza veren değildir. Hemişe adamlar günah edip günah bilen zayalanan vaktinde Huday peygamberler arkalı, teze ehtede vağizçiler arkalı, öz çağaları arkalı hemişe duyduruş beryendir. Eğer duyduruş bermen, duydansız gelip günah için ceza veren olsa, onda hakikatten hem Huday nehli olup görünüyor. Qaharlı, gazaplı, rehimsiz Huday olup görünüyor. Ama Huday Nuh peygamber dövründe, yankı şeyle günah bilen zayalanan halka, tövbe edin günahlarınızdan el çekin. Hudayın hakikatine, doğruluğuna dolanıp gelin. Hudayın önünde rehimsizlik, adalatsızlık etmen, oğurluk etmen, zina etmen. Yankı halka tövbe etmek için bir yol açıyor. Nuh peygamber arkalı 120 yıl duyduruş veriyor. Eğer tövbe edip günahlarınızdan el çekmeseniz, onda su bilen tupan turuzup ne edecek diye. Hemmenizi yok edecek deyip duyduruş veriyor. Ama insanlar kulak asmadılar. Nuh peygamberin aydan sözlerine hiçbirine kulak asmadılar. Kulak asmadılar. Kulak asmazdan beterem Nuh peygamber yani Hudayın ceza vereceğini duyduruş verip onlara yüzlenen vaktinde ol ne etti? Ecir çekti. Onun üstünden güldüler. Ona askermezlik ettiler. Doğru. Ol gemi kuruyan vakti her gün gelip ona ne ettiler? Her hilip ervet sözler bilen ona sögüp, kayıp, üstünden gülüp şeyle bir zat olur mu? Yeryüzünde hiçbir yağış, yağmur yağmadık yerden nereden su peyda olacakmışın? Nereden su bilen tupan turacakmış? Deyip onun aydan gepine kulak asmadılar. Ve 120 yıllar ta gemi kurulyança Nuh peygamber bütün adamlar, şol dövrün adamları için ne oldu? Gülkünç oldu. Doğru. Ama sonunda ne oldu? Adamların hemmesi de ne etti? Yok oldu. Yerden su kaynap çıktı. Gökten yağmur yağdı. 40 gece gündüz yağış yağdı. Bütün yeryüzü tupan ulen su basıp, su ulen gark olup adamlar ne ettiler? Yok oldular. Ama sonda da Hudaya degişli, Hudaya kulak asan insanlar vardı. Onlar cemi 8 tane adam. Huday onları qoradı. Çünkü onlar Hudaya kulak astılar. Dine Nuh'un aydiyan duyduruşuna, tova için, tova edin deyip duyduruş veren sözlerine kulak asan Nuh'un 3 tane oğlu ulan 3 gelini ve ayalı. Cemi 8 adam dine iman edip şol geme mündüler. Ve Nuh peygamber her bir candarın erkek ve urgaçı bir cüpten alıp geme mündürdü. Ve dine halas olan adamlar şolar oldular. Hayvanlardan başka insanlar cemi 8 tanıydı. Şol dövrde de enecan adamlar iyi yediler, iç yediler, öğlen yediler, durmuşa çık yediler. Edil hazırki dövrde Hazırki dövrdeki yağlı. Ama günah var arada, doğruluk var arada, arasalıkta, peklikte, mukaddeslikte yaşamaklık var arada görün eden vaktinde sen adamlar için gülkü olup görünyen. Bir hili içi kıskanç bir zatlar yağlı. Seyret ama İncil'de yine bir ayet yazılan. Gel şunu sen bizim için okuyup versen. Mattan hoş havarı 7. bab 13. 14. ayetler. Bu ayetlarda bize has hem düşünüklü oluyor. Yani Nuh'un yağdayı yine de bizim dövrümüzde de menzeşliklerinin barlığı beyan ediliyor. Mattan'ın hoş havarının 7. babının 13. 14. ayetlerinde şeyle deyiliyor. Dar kapıdan girin. Çünkü helakçılığa getiriyen kapı giyin. Yol iyinli.
ol kapıdan girýänler köpdür. Yönü yaşayışa getirýän kapı dar, yol iýinsiz. Onu tapýanlar azdır. Seret, dar kapıdan girýänler azdır. Giň kapıdan gidýänler köpdür. Köp. Hawa. Nuh peygamberin döwründe de şeýle boldy. Ýanky aýdyp geçdik. 8 adam diňe Nuh'un sözlerine kulak astı ve ona iman etti. Gemini de yokarda dağın depesinde kurup başladılar. Dağın depesine gemiye gerekli olan ähli ağaçları, bütün gerek olan kuruluşu için gerek olan zatları şol dağın üstüne yokarıp taşamaldılar. Başkaça aydan wagtymyzda halas olmalı yol dar ve kıyın yollar bilen näme diýdi? Her gün diýen ýaly Nuh yokarı gerek olan zatları daşaýady ve dağın yokarsında gemini kurýady. Doğru. Halas olmak yolu dar ve kıyındır. Ondan gidýänler azdır. Ama beýleki adamlar topor bilelikde yaşadılar. Öýlendiler, durmuşa çıktılar. İýdiler, içdiler, aýşe işretde yaşadılar. Günäli durmuşy gowy gördüler. Doğru. Yol giýindi. Ähli adamlar ol yoldan yöreýärdiler. Ve o yoldan yöremenin özü bir şatlykly ýalydy. O hiç bir günahdan el çekmeýärdiler. Günahdan el çekmeýärdiler ve hiç bir zatdan korkmaýardylar. Doğru. Emma neticesi näme boldy? Diňe Ölüm dar bilen yoldan kurtardy. gidenler halas oldular. Giň yoldan gidenlerin soňu näme etdi? Ölüme etdi. Doğru. Şol bir ýagdaýy täze ähtede Mattan hoş habarında beýan edilýär. Doğru. Yine de ahir zaman bolar. Indi İsa Mesih ikinci geze qaydyp gelen wagtda bu dünýäniň soňu geler. Bu dünýäniň soňu gelen wagtynda diňe İsa Mesih baradaky hoş habara iman eden adamlar, günahlarına tawba eden adamlar, günahdan el çeken adamlar halas bolarlar. Olar ebedi ýaşaýyşa eýe bolarlar. Doğru. Emma häziriň döwründe halas bolma, hoş habary, İsa Mesih baradaky hoş habara wagyz eden wagtynda, gürrüň beren wagtynda adamlar üçin sen gülkünç bolýan. Käbir adamlar üçin sen gaharny getirýän. Adamlar üçin bu yol dar we içi gysgynç, yöremesi kıyın olan yol ýaly görünýär. Şeýle de eşitmesi kıyın. Eşitmesi kıyın olan hoş habar bolýar. Emma giň yoldan yöreýän, dünýäniň yolundan yöreýän, dünýäniň aýşe eşredini, lezzetli yolunda yöremäni adamlar näme edýärler? Doğru tabii. Gowy görýärler. Gowy görýär. Ve onun soňunyň näme boljagyny İncilde ýazylan. Onun soňu ölümdir. Dar yoldan yöremek kıyındır, emma soňu Hudaýyň cennetidir, baky ýaşaýyşdyr. Şoň üçin Hudaý ýene de ýanky sorawymyza dolanyp gelsek, köne ähtede, täze ähtede Hudaý üýtgewsizdir. Hudaý hemişe günah ceza berýändir. Günah ceza berýändir. Biz onu görýäs. Häzirki döwürde de, geçen döwürde de Hudaý günah ceza berýär. Emma geljekde de ol günah ceza berýändir. Elbetde. Her bir imanlılar da, imansızlar da Hudaýyň höküm kürsüsiniň alnında, öňünde durýarlar. Elbetde wagt geler hemme kim durar. Ene jan gel ýene bir täze ähden Resullaryň işleri 5-nji babyň 1-nji 11-nji ayatlaryny bilelikde okalyň. Böyle. Seret eger Hudaýyň täze ähde günah üçin ceza berenne köp adamlar inanmaýan olsa, ýa-da täze ähde näme edip ýaşasaň, göwnüňe näme gelse edip ýaşa bermeli. Çünki Hudaý söýgü we merhamet Hudaýydyr, rehim Hudaý diýip düşünýän adamlar gaty ýalňyşýarlar. Doğru. Biziň döwrümizde de Hudaý köne ähde bolşýarly. Günah üçin gaharlanýar, günäni ýigrenýär. Tawba edilmedik her bir günah üçin Hudaý ceza berýär. Gel bunu açıktan açık Resulullah'ın işleri kitabında ilkinci yığınaklan dören wagtynda nähili wakanyň ýüze çykanlygyny mukaddes kitapdan okalyň. Resulullaryň işleri 5-nji babyň 1-nji ayatyndan okuýas. Hananya bilen Safira. Hananya atlı bir adam ayalı Safira bilen bir mülkü satıp, ayalynyň da biligi bilen onun bahasından bir bölegini özüne saklap, bir bölegini de getirip
Resulların ayakları önünde koydu. Petrus ona dedi, Hananya, şeytanın mukaddes ruhu alda da satılan yerin bahasının bir bölügünü özüne sakla diyen pəline näme üçün yüreğinden yer verdin? Ol satılman qalanda da seninki satılandan son hem senin elinde dəlmedi. Näme üçün bu zadı yüreğine düydün? Sen insanlara değil, Hudaya yalan sözledin. Hananya bu sözleri eşidende yıkılıp can verdi. Bunu eşidenlerin barının üstüne ulu korku avandı. Yaşlar galıp onu kepenlediler de ekidip cayladılar. 3 saat çemesi geçenden son Hananya'nın bolan zattan havarsız ayal içeri girdi. Petrus ona dedi, "Bana ait, yeri şunça sattınız mı?" Ol hem hava şunça dedi. Petrus ona dedi, "Näme üçün siz Rabbin ruhunu sınama üçün dilleştiniz? Ine senin äriňi jaylanlaryň ayaklary kapıda dur. Olar seni hem äkiderler." Edil şol pursat ayal Petrus'un ayağına yıkılıp can verdi. Yaşlar içeri girenlerinde onun ölendigini görüp äkitdiler de ärinin yanında jayladylar. Bütün yığınak ve buları eşidenlerin barinin üstüne ulu korku avandı. Seret, təzə əxd dövründə, ilkinci yığınağın başlandığı dövründə, Huday yığınağın mukaddes olmaq üçün günah edip, yalan sözləb, Hudaya qarşı, Resullara qarşı yalan sözlən Hananya bilen Safira adlı bir ayalın nəmediyə, hemmelen göz önündə açan yalan sözlənlik üçün ceza veriyor. Şoň üçin təzə əxddə Huday günah ceza veriyor. Doğru. Seret, köne əxddə Huday söýgüsini görkezde, mehrini görkezde, rehimini görkezde ve şol bir hatarda günah üçün ceza veriyordu. Təzə əxddə Huday edil şeyli zatlar ediyor. Ve yankı kitapta yazılışyalı. Huday düğün hem, şun hem, evedilik hem şol bir Hudaydır. Ol hiç açan üytkemeye. Yine bir hayran kaldıran yer Enecan Sodom ve Gomorra adlı şehirler. Yadına düşüyor mu? Gelip çıkış kitabının 18. babının 32. ayetlerinde İbrahim peygamberin dövründe. Sodom ve Gomorra adlı şehir dünyada en bir günah bilen dolan şehirler oluyor. İbrahim'in yegeni Lot şol şehirde yaşaya. Yadına düşen olsa Huday İbrahim peygambere Sodom ve Gomorra'nı ottan gökten kükürt odunu taşlap bütün şehri yakıp ot bilen yok etçegine duyduruş veriyor. Onda İbrahim peygamber öz yegeni Lot'un oylarında yaşayanlığı için Hudayım eğer şu tayda 50 tane adam yaşayan olsa şol 50 adam için sen ol şehri halas edermin, ceza vermen, kurtararmın deyip fikrini ütgetecek mi deyip sonraya. Huday näme diye? Eğer 50 adam tapılsa men ceza verecek değil diye. Sonra 40 adam, 30 adam, 20 adam, hatta 10 adama düşüyor. Eğer 10 adam şol şehirlerde tapılsa, onda men şol doğru 10 adam için ol şehri ot bilen yok edecek değil diye. Emma kıynansak da 10 adam hem tapılmaya. Bütün şehir zina bilen, ahlaksızlık bilen, ervetlik bilen, günah bilen dolu oluyor. Hatta yadına düşen olsa Hudayın perişteleri, 3 tane periştesi gelen vaktinde Lot'un öyüne. Şoları da şolar bilen de zina edecek olup bir topar adamların gözleri tutulup nähili ýagdaýlar bolýar. Şeýle azgın adamlar mukaddeslikten hiç saat kalmaya. Onlar hatta Hudaýyň periştelerini de azgın gözler bilen seyredip onları zorlamak için gelýärler. Ine şeýle ýagdaýa düşýär. Şeýle ýagdaýda ýaşaýan şäher. Emma Lot ve onun 2 sany gyzy näme edilýär? Halas edilýär. Ayalı hem halas edilýär, emma yarım yolda
izne seredip şol yerde daşa örlük galya. Diňe Lot ve ikisany gyzy halas bolýar. Bütün şäher baştan ayak kükürt odu bilen otda yok olup ölýär. Hudaý olara şol günäleri üçin ceza berýär. Häzir näme? Adamlaryň edýän günäleri towa etmän, günäden lezzet alıp, günäde şatlykly lezzet çekip ýaşaýan adamlar olar hiç haçan Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňünde oturmaz diýip oýlanýarlar. Emma bu beýle däl. Hudaý şol bir Hudaýdyr. Diri Hudaýyň eline düşmek elhençdir. Her bir adam iri güç Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňünde oturjakdygyny bilmelidir ve ona taýýar bolmalydyr. Köp sağ olun Batır. Yine de ikinci berde sorağımız Hudaý erwetligi yaratdymy diýe. Hudaý erwetligi yaratmadı. Erwetlik şeytanyň yüreginde peýda bolan zat. Yadyňa düşýän bolsa ilki başta şeytan perişteleň içinde iň ýokary derejede duran perişteleň biri bolýar. Ol Hudaýyň sag eli bolýar. Hudaýdan soň Hudaýyň padşalygynda perişteleň üstünden seredýän iň ýokary derejeli şeytan bolýar. Ol wagtlar onuň ady şeytan bolmaýar. Emma ol şol özünüň derejesine bolýan yerine halamaýar ve öz ýyldyzlarymy Hudaýyň ýyldızlarından da has ýokarda öz kürsümi on kürsüsünden de ýokarda guraryn diýip Hudaýa garşy görüpçilik edip Hudaýa garşy galan wagtynda onuň yüreginde şol erwetlik, görüpçilik, günä peýda bolýar. Ve şol yerden şeytan yere zyňylýar. Doğru. Yani Hudaý erwetligi yaratmadı. Erwetligi şeytan yaratdy. Hudaý bolsa gowulugyň atasy. Hudaý ýagtylygyň nurlaň atasy. Köp sağ ol Batır. Gepleşigimizdäki bar jogaplaryňyz üçin. Geljekki gepleşigimizde ýene duşançak. Gadyrly ýerdeşler, hoş sağ olun.